Gel gel. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy agam ýagşymy? Näme zemin üstünde mi acı? Hawa edil üstünden geldim. Ha üstünden geldim. Hawa. Nire o dur dur näme halyň çykdy? Ýok men näme? Aha. Aýdym ýazýaňmy? Ýa näme aýdymçymy sen? Hawa men täze başlaman aýdymçy boljak ben. Tüweleme. Nirden? Petrovkadan. Aý how inim men ýaşaýan ýeriňi sorama nirden aýdýaň diýýän. Menmi? Hawa. Aý men bar bir şu taýlardan aýdýan bir gaty kän aňyrlak neme etmen öýdüp şu taýlardan çalaý bolýar. Kän aňyrlakdan. Tamam. Näme aýdym öwrendiň? Menmi? Amangül. Amangül. Hawa, Amangül. Kak raz işläp oturan aýdym da şu. Şu Amangülmi şu? Hawa. Neme? Men nemeden diňläp göräýin hany men. Boldy, ýekeje indi. Ana. Dur ho diýip. Ha? Men aýdym git diýemok, aýdym näýlek diýip soraýan. Ha, ha, näme bileýin men git diýemok, git diýemok. Ýok, ho. Hem täze Ha, täze. Hmm, şol şol. Ana, şol. Ha. Boldy, taýynmy? Ha. Başlaýas. Başlaýas, başlaýas. Meh, şuny al, gulagyňa geý. Dur ho, näme repermi sen gulagyňa dak diýýän gulagyňa. Hawa. Dak gowja. Ber, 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 ber. Daway, başladyk. Aman gül öýden çykanda bilmedim. Dur ho. Ýüregimi ýardyň-laý, nirden aýdyp otyrsyň-ow bir owazly süýji ses bilen aýdaý-ow. Hä, başdanmymy? Başdan täzeden daway. Hä, aýtdym. Ýa-da ýygyrma. Sesiň. Ony düzederis häzir bärde. Hä, boldy. Taýyn, başladyk. Aman gül ýalňyşyp öýden çykanda Ejesi yzyndan kowalapdyr Ýanarym, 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 ýanarym Ady ýadyma düşende Dur, Bilmen dur, dur, ýanarym, dur inim. Gaýrat et, dur. Al bäri. Näme boldy? Şuny ber. Näme boldy? Şuny ber, aýtjak näme bolan. Sen bara, gowsy öýüňe gidýäň. Gidýän. Gidýäň, şundan ýöräp göni öýüňe barýaň. Aýdymyň sazyny, sözüni, heňini Tonuny hemme zat öwren ondan geläýdä şu zemin studiýa haýyş. Öwren ondan. Öwrenip gel. Bolýa. Onda men häzir bir sagatda gelýän. Bolýa. Bolýamy? Bolýa. Ýok, bir sagat diýip edil 10 minutdan gelýän. Ýöne öwrenip gel. Öwrenip gel. Bolýa. Bolýa. Sag bol, taňry.